Hazreti Ali radıyallahu anh'ın rivayeti var. Hazreti Ali radıyallahu anh mescidde otyr. Aňyrdan bir adam gyýykçy getip geldi. Ýa Amirul Mu'minin, ýa Amirul Mu'minin näme? Adamlar gözi mescidde näp gyrdym gyrdym. Ol oňa bir zat diýýär, ol oňa bir zat diýýär, ol oňa bir zat diýýär. Haky nädip tapmaly? Onda men pygambermizden eşitdim diýýär. Pygamberimiz aýtdy diýýär, ki ýakynlykda meň ummatymda köpden köp yhtylaf boljak. Boljak diýipdir, boldy diýipdir pygamberimiz. Onam ýa Resulallah, mundan nejat näme? Onda kitabollah diýipdir Allah pygamberimiz. Fihi nebe'e ma kana qablakum we haberu ma ba'dakum. Kur'anda hemme zadyň hökmi gelgili. Kur'an Allah'ın aýdanyna görä bol diýipdir. Kur'an pygamberiň aýdanyna görä bol diýipdir. Kur'an fukaha ummata görä bol diýipdir. Kur'anda hemme zat bar musulmanlar. Şerigata görä bolsaň, şerigaty gözleseň, hiç gaçara ýer ýok. Ýarym yrýal, gyl ýaljak-da bar ahym, hakykat nämeligini bilmän durar ýaly zat ýok. Sadaja soramaly, nirde gelipdir şi, sorap ber şuny. Yhlas çykypdyr-da şeýle dälmi? Çebeha çeneha bolagly, sora şuny nirde gelipdir. Agam hakykaty bilesiň gelýär. Kimiňki dogry şi? Hiç kimiňki dogry däl. Amma Allahyňky dogrumy? Amma Allahyny biljek. Şerigaty gözle, kitaby gözle. Kitap näme diýipdir? Özünden aýdan aga şi. Wagtyke gelýä bir ahun arada perde ýok, zenanalara ders berýä, gürrüň berýä. Soň sen bar aýe penjasy sure Ahzab. O Allah aýdypdyr-da şuny. Wa iza sa'altumuhunna mata'a Her wagtyke pygamberiň heleýlerinden bir zat sorasaňyz, fas'aluhunna min wara'i hijab. Perdäň yzyndan soraň. O baba şina Kuran şi, şu Kuran aýtýar ha şuny. Ve Hanefi mezhebiň gürrüňi däl. Başga bir zat däl. Kuran öwretýän. Sen şu öwretýän Kuranyň näme üstü? Heleýlere ders berjek bolsaň, heleýlerden bir zat sorama bolsaň, ýa heleýler senden bir zat sorama bolsa, ine Kuranyň gürrüňinde, onda şuň näme bilen dawalaşmaly? Adamyň gürrüňindäki.